kardeşler, mehriban tomoşaçılar, Jehon Production TikTok sayfasının patbiçikleri. Ine menin elimdäki şu bukçanyň içinde Artsman kurortuna, Artsman şipahanasına 10 günlük putyoka var. Elbette ýolunda kimden? Bu Begensanyň adından mehriban käbetine Bahar gelinejemede häzirne Bahar kafede Bahar gelinejemede hemme ýürege ýakyn mehriban insanlaryny üçürüp özüniň şanly gününi 59 ýaşynyň toýuny toýlaýar. Bizim Russiýadaky ildeşimiz Begensanyň adından Bahar gelinejemede ýagny Begenjiň mehriban käbetini kutlaýar bugünkü ajaýyp günü bilen owadan ardulary, salamly sözleri içinde Bahar gelinejemede ýetirýär. Jehon Production bu sürpriz. Sizin garaşan gülleriniňizde garaşylmadan sowgatlar bilen. Bahar gelince, yani bahar ayında, bahar kafede, bahar gelince doğulun ünlü eken hemme ağadı hoş gördük. İlk bilene Bahadır ağa size mutluyuz. Teori yarınızdan geleceğim 59 yaşında olmak bilen. Bahadır ağa, senin bir haiş var. Yani Begensanyň adından şu yollanma var Artsman kurortuna 10 günlük demalys. Şunu geleceğim öderin bilen gowsur. Yani şu el sarpmaly yer şeýitler. Yine de sowgatlar var, dowamly sowgatlar ne? Bilem ýürüýte Begensanyň adından Russiýadaky ogluňyň adından size şu gün ýatdatyr ýalyny. Toýa geymek, toýa dakynmak nasip etsin. Sowgatlaryň gutly bolsun. Size şu gün köwüňizi doglaryňyzy ýatdatyp dursun. Ne bulan size Begensanyň adından? Hawa. Ene bir tüýjürük tortam. Begensanyň adından bilen. Begensanyň oglum ömrüňde goldun Allahdan bir tiladan Allah tilasın. Görjüňdi ben gowuluk goldun taýdan gelin toýlagyna oturmak näçe etsin hemmemize. Aýdanlaryň. O sağ ol Begensan. Ýaşyň uzak boldun. Ene ýeň ýaş toýuny gutlaýar. Ýaşyň uzak boldun. Toýlaryny görmek näçe etsin. Ali ýaşy. Bahar toyun kutlu olsun, göregliň ýaşyny berdin, ak goýun toyuňa da şeýit durmak näçe etsin, bir tane aktygyň ýanyň alyp. Ecek bulacak. Algıtlı olsun. Başlık yaşa. Giyin vaktine. Ecek kutlu olsun. Doğunun. Yaşın din olsun. 2 yaş ece. Bahardan ýatsyňyz ýymy bolsun. Daim gelin toýlagyna da ýetirsin. Akgoň toýlagyna da şeýdip oturuly. Tägemany gelsin Begensanyň. Toýlaryň toýul olsun. Elmeden toýuňa geleli. Kutlu olsun. Göregli ýaşy. Näçe toýlara gel. Baharcan, ýaşyňyz ýymy bolsun. Akgoň toýlagyna da gelin toýlagyna da şeýdip oturmak. Arzu edeli. Oğlum sağaman çek gelsin. Ýaş toýuň kutlu bolsun.
Kıyasa, tamam da gül oynak gel. Oğlum tamam gelsin. Ejeke yaşyňyz ýymagyn, gegüm bilen bagtly ýaşa. Agtyklaryňa çoluklarına gowanyp ýaşa alajan. Yaşyňyz ýymagyn. Spasiba. Mene zamanla okuyor. Ejekem yaşyňyz ýymagyn, uzak ýaşa. Sağa çykylan bagtyna 100 ýaşa. Uzak ýaşa. Ejeke yaşyňyz ýymagyn. Mudamyşlar toýlar köp bolsun. Atyk şowluk toý seýip oturmak. Mudamy toý dikkereýli. Zaman ne havalı. Ejeke yaşyňyz ýymagyn, janyň sag bolsun. Elmedam gülüp oýnap ýaşa. Ejeke yaşyňyz ýymagyn. Uzak ýaşa, atyk şowluklan öýdün. Rehatini gör. Gülüp gelmedam. Gülüň solmadyn. Ejeke yaşyňyz ýymagyn, göroglyň ýaşyny bersin. Yaşını duymalı görüğün yaşını versin. Tuluasın. Başlayın. Ne edil sportatda Begel Şah'nın adından şu koşuk setirlerini okap sizin dikkatinizi yetirmek isteyen durmuş binasında dürdün kurduğum görkün beder köşkü eyvanım ene nurana yüzünde kerem gördüğüm ömrüm ay yıllardan ayağınım ene eni mehri dünyanın uçmak yaylası ucağında kemal tapar bağlası ak ardıular ömürlerin kayması yağtı geleceğe rovanım ene enelen barına dünya avadan bolmasın gussa aladan anzakta üşesem kalbim yıladan cüvdada nur bolup yağanı mene diye. Bir yürüktün seyendir seni ağlatman çıkmalı korarır seni yılgırsan gülyanım ağlasan ağlarım en kutlu saat bu yine yüreği bir yürüktün seyendir seni ağlatman çıkmalı korarır seni yılgırsan gülyanım ağlasan ağlarım en mutlu saat bu yine yüreği yılgırsan gülyanım ağlasan ağlarım en mutlu saat bu yine yüreği. Şüpheysin ağır yine yüreğim Orap yaşayın yine ömrüm Gözlerinden attırmalıyım bu yaşım Yitirirsin taptırma yine yüreğim Ne şüpheysin ağır yine yüreğim Orap yaşayın yine ömrüm Yitirirsin tattırma yine yüreği Gözlerinden attırmalıyım bu yaşım Yitirirsin tattırma yine yüreği Yine yüreği, yine yüreği En mutlu saat bu yine yüreği Yine yüreği, yine yüreği En mutlu saat bu yine yüreği İçim sana bolun sevgim etmez Yüreğimde ornuna hiç kim geçmez Ağlasan ağlarım, yalvarsan gülerim En mutlu saat bu yine yüreği Ağlasan ağlarım, yalvarsan gülerim En mutlu saat bu yine yüreği Yine yüreği, yine saat bu yine yüreği Yine yüreği, yine yüreği En mutlu saat bu yine yüreği Yitirirsin taptırma yine yüreği Düşüp hep dağaydı, yağmurlusu toydu Yatlayan şağı devrimiz bulurluk varıydı Olmalı uzaktu, kalmalı tuzuktu Doğun ağala, taşmalı mutlu Düşüp hep dağaydı, yağmurlusu toydu Yatlayan şağı devrimiz bulurluk varıydı
Dawanlarımı izlep Allah'ım ayırmasın bir virikten asla. Siz men gözüvancım, her yerde dayancım. Siz başıma pena, hem taşıma gala. Çağılımı yatlap, dawanlarımı izlep Allah'ım ayırmasın bir virikten asla. Siz men gözüvancım, her yerde dayancım. Siz başıma pena, hem taşıma gala.